Ak dağların aklık bilen atanla, erkinlik şemalı öwsüýä batly, arka dağlı gül-gülistan watanna, ýaşamak lezzetli, durmuşam datly. Salam mehriban tomoşaçylar, edip aýdymsaz söýjiler. Mehr muhabbete eýlenen kalbyňyza şatlyk, öýlerimize agdybyrlyk arzu edýär. Medeniýeti halkyň kalby hataplayan edip arka dağımyzyň jany sag, belent başy aman bolsun. Kalpdan çıkan setirler zabany aydym bolup geçenler. Oň täsiri hassa üýtgeşik. Onu aýdýan insanyň pek kalbyna boýsunç daşda urugy da geçýär. Gödüň lejitiniň gulagyny ýakymly owaz bolup eşdilýär. Ýakymly pursatlary döretmek bolsa, bedeniýet gosunugy diýişgärlerine maksus. Ene şeýle ajaýyp sözler aýtmaga sebäp bolan aýdymçy gyýdymy. Bugun biziň gepleşigimiziň mehmany. Oň ýerine ýetirýän aýdymlary sunugy diýişgärleriniň öýüne urulan türkmen owaz teleýaýlymyna elmydamy ýanglanýar.
Mehriban ýyleşer. Biziň bugünkü gepleşigimiziň mehmany Oglygerek Durdyba. Oglygerek ilki bilen näçe gepleşigimize hoş gördük. Biziň dörejilik toparmyzyň çakylygyny kabul edip gepleşigimize geleniňiz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Sağ olun Mercan. Oglygerek ene ilkinji ädimler her bir insanyň aňyna bir ýakymly ýatlama, iň bir gaderli pursat bolup hakydatyna galýar. Söhbetde şumyzyň başyny sunugat ýolundaky geçmiş sahypalaryňdan başlaýaly. Sunugat ýoluna basgançyklary ilkinji ädimler bilen ätlen günlerim ýadyma düşýär. Ilki bilen ne çağalar wagyna gatnanyňda her bir çağanyň ukyby orta çykýardy. Kim boş okumagy görýär, kim aýdym aýtmagy, kim tans etmegi. Çağalar wagyna gatnaýakam menne aýdyma bolan höwes ýüze çykdy. Her bir kärde belli bir adamyň gollamagy esasy bolup durýar, derur bolup durýar. Meniň aýdym sada gelmegime ilki bilen ejem bilen kakamyň bir uly gollagy bar. Oglygerek milli aýdym sada sunugatymyzyň muskalyk ýollary häzirki wagtda belentden dawaralanýar. Elbette munuň üçin biz edit arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Edit arkadagymyzyň başlyklanyny häzirki wagtda biziň ýaş nesillerimiz öňkü halipalarymyzyň ýerine ýetirýän aýdymlaryny örjedip öwrenýärler. Täzeçe olaryň sözlerini ýoýman bir şolaryň derejesini gowy aýtmaga sinenşýärler. Elbette bulan biziň öňkü halipalarymyza hormatyň sarpanyň şeýle uludygyny aňlady. Eneside biziň halipalarymyzyň ýerine ýetirýän aýdymlaryny häzirki wagtda çenli halkymyzyň arasyna ýerine ýetirip gelýäňiz şular dogrusyna söhbet etsek. Mercan biziň milliligimiz şeýle şeýle gadymy döwürlerden bäri biziň günlerimize ýetip gelýär-de. Elbette bu zatlaryň sakasyna edil arkadagymyz zor. Edil arkadagymyzyň ýol başçylygyna bugünkü gün halipa şäherlik ýoly uly ösüşlere eýe bolly bizine milli mirasymyzy öwrenip bilýäs arkaýyn halipalarymyzyň bize gallaran gowy miras aýdymlary bar. Ýurdumyzda halipalarymyz bilen işleşmäge, olardan sunugatyň içgin sirlerini öwrenmäge giň mümkinçilikler döret berilýär. Edil arkadagymyz bize ähli bolgan bilen bir hatarda medeniýet sunugat äleminde de bize halipa mekdebi bolup durýar. Elbette halipalarymyzdan miras galan ene gowy aýdymlar bar. Halipalarymyzdan ýatlap geçsek Qurban Sultan Nurýagdyýewa, Doganlar Berdiýewalar, Oljan Makyba ýaly bir näçe halipalarymyzyň şeýle gowy aýdymlary bar. Olary näçe diňlediňçe olardan doýma ýok, olary bir öz äheňinde, öz ýerine ýetirjilik ukybyň bilen aýdasyň gelip durda. Bizim özümüz öňümizde maksat edinýäs bir aýdymyň inçe ýollaryny öwrenmäge hem-de özümiziň başardygymyzdan şol aýdymlary ýerine ýetirmäge, edil arkadagymyza özümiziň sag bolsunymy şol ýerine ýetirýän aýdymlarymyz bilen beýan edesimiz gelýär. Köp sag bolun Oglygerek. Onda gepleşigimiziň şu ýerine halipalarymyzyň aýdan aýdymlarynyň ýerine ýetirip beräýin. Her geçimde gel garaşyanu sen tarifına ser yaraşya salam desem sen başatyamu güllerine men garaşyan salam desem sen başatyam güllerine men garaşyan dağ başynyň gel garbaro bagyň alma gel nar bare hey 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 bizden ödüwe deni doşyň öz münasebo ýar bare bizden ödüwe deni doşyň öz münasebo ýar bare Ken garaşdym, wagt bakmadyň, döşüňe güller daktym. Şol mehirli gözleriňe çeşmesine bir ýan
geçti gel yarım ho durno geçti bir vadedi açan açen min gederkem qıyt gönlümi yok min bu dedim açan açen min gederkem qıyt gönlümi yok min bu dedim dağ başının gel garı baro bağın alma gel nar bare hey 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 ben ödüve demi duşun ed münasibo yar bare ben ödüve demi duşun ed münasibo yar bare ed münasibo yar bare Mehriban ýyleşler, gepleşigimize dowam edýär. Bugunky biziň gepleşigimiziň mehmany aýdymçy gyzmyz ogly gerek Durdyba. Ogly gerek, halipalamyzyň aýdymlaryny ýerine ýetirýäňizi, halipalamyzyň aýdymlaryny ýerine ýetirmekçi bolanyňyzy başarmak we başarmazlyk diýen duýgu bilen gabatlaşyp gördüňizmi? Merjan halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymyny ilki diňläp bir özüň başaryp biljegiňi bilmejegiňi ol elbetde ýaýdanýar. Hasykam bir özüňde jogapkärçilik duýgusy bolýar. Halipalarymyzy dinlänimde aýdymlaryny urj edip dinleýän, bir aýdymyny gowurýan bolsam şonu köprek hasykam bir aňyma siňerýäli gowy dinläp, ondan soň ýerine ýetirjilik ukybyny barlap görüp halipalar bilen maslahatlaşyp şu meň sesime gelişýärmi, gelişenokmy onu sorap ýerine ýetirip bilýänmi ýa-da bir sesime gabat gelýärmi elbetde o soraglary berip halipalaryň gowunyna ýarandan soň ýerine ýetirip halk köpçüligine ýetirýän. Ogly gerek, halipalamyzyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň haýsysyny aýdaňyzda has jogapkärçilik duýduňyz? Haýsy aýdym aýdaňyzda? Oljan Makyban goşu taratly aýdymyny öwrenemde, şol aýdymda men köpräk pikirlendim, şol aýdymy ýerine ýetirip bilermikäm diýip. Onu elbette hemme adamlarymyz, hemme halkymyz bir urj edip dinleýär, gowurýarlar. Şol aýdymy men bir ýyla golay dinledim diýsem, hiç ýalňyşmaryň sebäbi dinlänmädim, gowurdum, soň onu bir näçe dinledigimçe de men intäk muny dol öwrenemek, dol ýerine ýetirip bilmerim diýen pikir bilen onu köpräk dinläp, soň ýerine ýetirdim. Elbette garaşýanymdan hem has bir gowy gyzgyn söýge münasip boldy şol aýdymym ýerine ýetirişime de aýdyma da uly baha berdiler. Ogly gerek, onda şol aýdymy gepleşigimiziň şu ýerine ýetirip beräýin. Böyle. Bilmesen varmy bir sydyma
Esasan aydymlaňyzy haýsy şahyryň sözlerini işleýän? Şahirlerimiz barada aýsak, esas şahirlerimizden biri Orazi Ýagmyrowa bar, Arslan Amanow bar, Kerim Halyp bar, Orazi Ýagmyrowa hemde Türkmenistanyň at gazanan ýazyjysy Hudaýyly Gurbanowyň sözlerini aýdymlamy ýerine ýetirýän. Oglerek haýsy saz guralnyň ýanyna aýdym aýtmak hasyda ýakyn. Merjen biziň 72 sany saz gurallarymyz bar. Bir-birinden has hem gowy. Dutar saz guralyny bir gowy görmeýän başga aýdymçy ýokmy diýene sebäbi o biziň milliligimiz. Şonuň üçin men dutar saz guralyny köp aýdymlarymda ulanmagy gowy görýän dutar saz guraly bilen aýdymlaryň ýerine ýetirilşi, onuň bir eşdilşi başgaça bolýar-da. Ýüregime ýakyn saz guralynyň biri dutar saz guralyny, fortepiano saz guralyny aýdym aýtmagy gowy görýän. Haýsy saz guralyny çalmagy seniş gördüňiz? Sunwat mektebine gatnaýakam, dutar saz guralyny bir çalmagy höwes edip öwrenip başladym. Kiçiräjik kakawlar bilen sazlar çalyp bilýän dutar saz guralyny. إني صحبت وطيرتي جيت غريب إلين من منن أيرلغن وطيرتي جيت غريب إلين من منن أيرلغن وطيرتي جيت غريب إلين من منن Neler çektim senin vaslın, barabari yoktur aslın. Bir gülerden öttü paslın, git garip eğlenme munnan. Bir gülerden öttü paslın, git garip eğlenme munnan. Bu ne dertler çekebilmen. Senin için ölebilmen. Git garip eğlenme bundan. Mehri tamam bugün senin, şirin canım çıkar tenin. Şasenemdir geçtim senin, git garip eğlenme munnan. Şasenemdir geçtim senin, git garip eğlenme munnan. Bar garip eğlenme munnan. Mähriban ýerleşler, biz gepleşigimizi dowam edýär. Oglerek enesiz köpden bäri ýam çağalyk wagtyndan bäri aýdym aýdyp ýaýlym arkaly tomaşaçylygymyza ýetirip gelýäňiz. İl içinde tanalmak, meşhur bolmak nähil duýgy? Tolgundurucu duýgy. İl arasyna toy bayramlara baranmyzda adamlar bilen gawatlaşanyňda aýdymyň üstü bilen seni tanamagy, saňa uly baha bermegi, has hem bir aýdymçynyň öňüne borç goýýar, jogapkärçilik goýýar. Nesip bolsa geljekde dinleýijilerimizin, muşdoklarymyzyň bir gowy görýän aýdymlaryny ýerine ýetirip olary bir begendirmegi, toy bayramlarymyzda täze aýdymlarymyz bilen sowgatly barmagy öňümde maksat edinýän. Sag bolun oglerek, maksadyňyzdan murat tapyň. Gelin gepleşigimiz ýene-de aýdym bilen dowam edeli. İsa Sadan namyzy bilen lirik aýdymlarymyzdan ýerine ýetirip bereýin, eger mümkin bolsa. Onu näme höwes bilen dinläliň.
Atalarymyz sıpınsalar kärinden, gidip dinläpdirler mendil ýarymdan. Gözelleri ben dedipsiň tärimden, aýdym, gözel aýdym, men seni söýdüm. Seyle çıksam Gonça güllen gaganma Göwnüm joşup gülüp baksam Ulus ilen gaganma Göwnüm joşup gülüp baksam Ulus ilen gaganma Gözellerin seni asal şirin dillen gavanma Madama minki bolup kal özüge dillen gavanma Madama minki bolup kal özüge dillen gavanma Madama minki bolup kal özüge dillen gavanma Taşlarımı yeller oynar Zülpüm yellen gavanma Yüreğimde mukam kaynar Çın bilbilen gavanma Yüreğimde mukam kaynar Çın bilbilen gavanma Köy şerbetinden ganyp beyhuş derden gavanma Gavancak mi gavan yanıp yöne yerden gavanma Gavancak mi gavan yanıp yöne yerden gavanma Gavancak mi gavan yanıp yöne yerden gavanma Yüreğimde mukam kaynar Çın bilbilen gavanma Yüreğimde mukam kaynar Çın bilbilen gavanma Özüge dillen gavanma Ulus ilen gavanma Oglerek, egerde hemme dady başdan başlamaly bolsa, haýsy kär saýlardyňyz? Merjan gowsora men başdan başlamaly bolaýyna diýene aýdym saz saýlardym. Ýöne aýdym sazdan daşgary näme kär saýlardyň diýseler, tarih moýlum bolmagy saýlardym. Sebäbi biziň taryhymyz şeýle giň, şeýle müňýyllyklara barýan taryhy ýolumuz barda hem gyzykly. Okuwçy döwrümden biz özümiziň taryhymyzy, tarih derslerimizi gowurýardym-da. Şonuň üçin öz taryhymyz bilen gyzyklanýan tarih moýlum bolmagy gowurýardym. Oglerek, size ýene de bir şeýle sowal beresim gelýär. Siz kitap okumak halaýaňyzmy ýa-da kinofilmlere tomuşa etmek halaýaňyz? Kitap okumak halaýan. Nähili eserler okumak halaýaňyz? Çeper eserler hemem ýaňdy işimýäli tarih has gowurýanlygym sebäpli tarih kitaplar köpräk okuyan. Edil häzirki pursatda da okuyan kitabыңyz barmy?
Seljuklar döwleti barada täze kitap okap başladym. Oğul gerek. Maksada yetmek üçin işlemek hem ihlas çekmek zerur. Siz häzirki wagtda nähil täze aýdymlaryň üstüne işleýäňiz? Ben helam agdap geçdik. Halep olamydyň bize miras goýan aýdymlarynyň lirik aýdymlarymyz bar. Öwrenip şuma günni taýynlyk işlerini görýäs. Nesip bolsa ata watanymyzy, edil arkadagymyzyň şeýle beýik sepkitlere getiren, şeýle ötüşlerini wasp edýän bir ata watanymyzy wasp edýän bir aýdymyň üstüne işleýäs. Sag bolun oğul gerek. Gelin gepleşigimiz ýene de aýdym bilen dowam edeli. Mähriban tomaşaçylar diňläň deýince gepleşigimizde oğul gerek durdyýan ýerini ýetirmeginde siz üçin ene şeýle ajaýyp aýdymlar ýanglanýar. Edip düşürýärsiň ýygyna. Alyp gidýän dünýäň bahar ýadyna. Jadylap şol çekip durursyň özüňe. Ýanglanmagyň, ýaraşyk bir toý aýdym. Gülürük bar, aşgadan oyanana, gedip ýörün şol anana, anana. Ýasamada geren yüreğim aradyň
Sağ bolun oğul gerek. Aydın mariyarına şatlyk bar buýsan çybar. Gepleşigimizde gatnaşyp ýerine ýetirip beren aydymlaryňyz üçin, beren gyzykly gurrunlygyňyz üçin size köp sağ bolsun aýdýar. Elmidama arkadagy watanmyzy, ata watanmyzy wasp etmekde, gözel söýgüni wasp etmekde. Ilhamyňyz eýtilmesin, elmidama kalbyňyzda şatlyk höküm sürsin. Ene bolsa oğul gerek, ene gepleşigimizden ahyrlap gelýär, gepleşigimizden ahyryna ýaýlym arkaly minnetdarlyk bildirjek insanlaryňyz bar bolsa başysyny. Edid arkadağımızın yolbaşçılığına sayesinde şeýle bir medeniýet sunuwa däleminde şeýle gowy aýdym taýlar dinlenýär, gowy gepleşikler görülýär. Bize de şol gepleşiklere gatnaşmak ulubak. Mehriban dinleýijilerimize köp sag bolsun aýdasym gelýär, olara salam ýolasym gelýär. Medeniýetimiziň sunawatymyzyň hak gowanlary edid arkadağymyza köp sag bolsun aýdýan. Edid arkadağymyz biz üçin medeniýet we sunawa dişgärleri üçin kän şeýle uly mümkinçilikler döredip berýär. Edid arkadağymyza aýdym şüregimden köp sag bolsun aýdýan. Edid arkadağymyzyň jany sag, belent baş aman bolsun. Hemişe tutýan tutumly işleri diňe rowaçlyklara ýar bolsun. Köp sağ bolun oğul gerek. Ýene-ki toýly günlerde diýdarlaşalım. Mehriban ýyleşer, edip tomuşaçylar. Gepleşigimizde ýanglanan aýdymlar siziň kalbyňyza şatlyk berenler diýip umyd edýär. Medeniýetimiz sarpalaýan edip arkadağymyzyň jany sag, tutumly işleri elmidama rowaç etsin. Mehriban doganlar, ýagşy günlerde diýdarlaşalım. Hoş sag bolun.